Bütün dünya sağlık kurumu münasibetli beden terbiýe sport hemde sağdyn durmuş ýerlerini wagda edýän şäherler Balkyn vilayatynyň ähli etraplarda şäherlerinde ýokary derejede geçirildi. Balkyn vilayaty hemde Balkanawa şäher häkimlikleriniň vilayet zenanlary bölüminiň jemgyýetçilik gurumlarynyň bilelikde uğran davrasy ýokary ruhlantyga besendi. Vilayet merkezi Balkanawa şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki gözel meýdançyda vilayet häkimliginiň Türkmenistan sağdynlygyň we ruhy bilen teň mekany ýany atlan geçiren aýdym sady dabarasy ýaty garjy boldy. Bu ýerde turgunlygyň sportyň birnäçe görnüşi boýunça ýerine ýetiren görkezme çykyşlary bayramçylyk çäretiniň täsirligini artyryp, ýurdumyzda sporty höwesi turgunlygyň sanynyň barha artýanyň hemde olaň gitdigiçe kemilleşýänliklarynyň subutnamasyny öwrüldi. Soňra köpçüliklerini velosipedde ýürüýüşe badalgaly. Köpçüliklerini sport çäretine gatnaşanlary Balkyn vilayet merkeziniň gözel baglary hemde nurany gullary we senene binalaryň degenden buýsançlan geçdiler. Ýokary derejede gurulan beden terbiýe sport we sağdyn durmuş medeni şäherleri Türkmenbaş şäherinde eýişen häýaty eýe boldy. Deňizdeňki şäheriniň çar kunjogyna ýaňsalany maksady ukunly çäherler köpçüliklerini velosipedde ýürüýüşe uly şatlyk şowkyna baý many mazmuny besenip, kenaryaky şäherine sağdyn durmuş ýolgysynyň barha ruwaşlyk tapýanynyň subutnamasyny öwrüldi. Soňra Balkanawa şäherindäki 10.000 tomoşaçy ornak sport toplumynda bayramçylyk dabarasy ýokary derejede ýaýbanlandyrly. Arkadaşly gahryman serdarymyz bilen öňe barýa sağdyn nesilliýän atlan geçirilen bu dabara döwleti diýarymyzda durmuşa geçirilýän her bir tutumly işi halkymyzyň ýürek buýsançyny öwrülen hormat prezident bilen hemde gahryman arkadaşymyza bolan egsilmeýän hoşallygyň aýdyň beýany bolup ýanlandy.